Kim? Hazreti Sa'd ibn Ubade taqriban Peygamberimizin öyüne bişirilip bir tabak nahar var ya da bir çanak nahar taqriban Medine-i Münevvere'de inkan Peygamberimizin öyüne çanak bişirip nahari veren sahabada. Günne günaşa bir çorba çanak doldurup Peygamberimizin öyüne Medine-i Münevvere gelin güllerini de günne yiberyenmişti. Hazreti Sa'd ibn Ubade ata babı gayratlı sahabam, sahi sahabam iştikler. Medine-i Münevvereli sahaba be, Mekkeli değil be, Medine-i Münevvereli. Min duaihi radiyallahu anh, Allahümme rzuqni malen fela tasluhul fi'alu illa bil mal. Şuurun şimdi bir mi açıklayalım Hazreti Sa'd ibn Ubade'nin gayratının hürmetine. Nimetli Peygamberimizin huzuruna diyen şudur şunu getiriptir, üstünün koşu bilen bile. O diye gitti fikrin harap etme ya Resulullah deyiptir. Şun koşu tek mil sana bolur çerlenmenen bile deyiptir. Peygamberimiz aleyhisselam aydıptır. Ey Sa'd ibn Ubade, diyemiz tafıllı, Huday sen malına bereket versin deyiptir. Diyen Allah'ı da tafıllı öz diyemiz deyiptir. Ey cemaatler, ey yaş oğlallah, ey inni üst bariyen cavan oğlallah. Sa'd ibn Ubade'nin bir hayır doğası var, bütün tarihte sebtte. Siyer-i A'lam-ın Nubala, El-İstiyab, El-İsabe, bir maruf tarihlerden üçsünü ödedim, üçsünü de şu doğası varmıştı. Sa'd ibn Ubade doğa etyenmişti. Hudaya men malım kan bolsun, malım menen mıdam gayrat edeyin diyenmiş. Hudaya men malım kan bolsun, malın molunnu qow gayrat etip bolya diyenmişti. Näme gayrat et diyenmiş? Kadi Peygamberimizin mescidini Ehli Suffa diýilýändir, bir garip sahabalar ýatýandyr. Ola ilmi öwrenýä bir de jeňimidan teýýarmışdykly. Hüjrelerdäki mollalar ýalylar. Ohum käde zir ýmäge bilen zat tapmaýanmışlar da. Ohum Peygamberimiz aýtýanmışdyk, her kim güýji ýetdiginen şulardan öýnek istinýänmişdik. Her sahaba aýtýanmışdyk, ikiňiz men ýymak aýdyň, ikiňiz men ýymak aýdyň, üç nefer men ýymak aýdyn. Her sahaba öýnek diýýärdi. Hazreti Sa'd ibn Ubade diýen näme diýmişdik? 80 nefer men ýymak çykaýsyn diýmişdik. Beýle gayratly adammış. Kana yuaşşi kulla leyletin 80 min ehli suffa. Peygamberin mescidinde yatan sahabalardan Peygamberimiz her açan her kim öýnek istinýänne 80 nefer men ýymak çykaýsyn diýen sahabamışdyk. Gayrat barmışdyk ha bennede. Mal kanmışdyk del, gayrat kanmışdyk. Gayrat kanmışdyk. Gayrat kanmışdyk. 80 nefer men ýymak çykaýsyn diýen sahaba. Ýangda gözde Peygamberimizin diýeti ýitdi diýende näme etipdir? Şu diýen şudur şunu eltip beratdyr üstünün goşu bilen bile. O benne doğa diýenmiş, Hudaya men malym kan bolsun, teberrük okuyup beraýyn. Allahümme rzuqni malan fela tasluhul fi'al illa bil mal. Hudaya men malym kan bolsun, malym kan bolanda gayratym kan bolýar diýmişdi. Malym kan bolanda gayratym kan bolýar diýmişdi. Namart peýda tapsa göňlün dar eýler diýip wagtym uly şaňmyl gow goşgusy bardyr. Namart adam pul tapdyrça ýüregde ark diýýär. Bir havar olamasyn, men birini bermeli olamaýyn, garyp gasar gözlemeli olamaýyn diýip öýüni darkýan bolmaly. Namart peýda tapsa göňlün dar eýler diýip. Namart peýda tapsa göňlün dar eýler diýip. Öz gystanyp hemmik şurajak ýaly pulny öz basyryp ýygnanyp darkyan bolmaly. Emma gayratly adam gayrat artýan bolmaly. Ey Sa'di aleyhirrahman Ahmediye خورنده که خیرش برایت زدست، خورنده که خیرش برایت زدست به از سائم الدهر دنیا پرست. Bir adamlar vardır deyiptir. Özü gününüp iyip içiye hevre qarip qasarda gözdeye.
Yönü nifil arada tutmaya. Näme diýdi? Kur'an'da ki hayraş berayet zedast bih es-saimu dehri dünya perast. Bir adamlar vardır nifil arada tutyan nedirli diptir. Hevre subhanana harşam iyi cennir diptir. Garip kasarda gözleygendir. Kıyamet görürsünüz şol adamların derecesi kan ola qanır mıdam arada tutup hiç kime yaxşılık getirmeyenin diptir. Keramet cavan merdiyun nandihist. Makalat-ı bihude teblitu hist. Mertlik Hudaýyň ýanyna çyn mertlik, çyn garip kasar gözlemekdir dipdir. Ýöne gürle parlanyň olukon dümmek guran ýany düňden peýda ýany boş kellede ýöne gürlemeden peýda ýok dipdir. Ýöne gürlemeden peýda ýok dipdir. Ýöne gürleme iki tüýsli bolýarda men açyk aýdaýyn. Bir gürleme bolýar hamana işi ahun, molla, mescid, Kur'an, din, şu zatları zol ayıp tapya. Ödü de adıma hayırını yetirenak. Sen ayıp tapyan molsa şol adam yortsunna ila halkın toyunu tabaklaşsın, halk ayrılan adamın kabrını adışsın, garip kasara kömek etsin. Men yanak bolun deyip orta çıkamalı da çıkmadan bidar günü adam da kafsın kakmalladan. Makalat-ı bihude tebletuhi diyerler şu da. Kiplerine hemmek işten ayıp tapya. Öyle de hiç kime hiç satayır yetirmelerden. Bula bir şey deydiği yeni bir manası da var. Bir adam molya hamana göründü dinine gayim. Pirini bir zat diyasa, sofsunu bir zat diyasa, şun guruhunu da bir zat diyasa öldürecek. Doğununu garip bir tümen vermelerden. Dindarlık değilmez bana. Dindarlık değilmez bana. Din tutmak değilmez bana. Qaytaýdyn. İki tüýsli makalat-ı bihude tebletu histba. Ýöne gürlemeni bilýärda. Pirini bir zat diýasa, sofsuny bir zat diýasa, ýa şoň guruhuny da bir atda kasa we öldürajak, hamany dinini gaýym kökejek bolýar ödüni. Dogunjygda garip da bir tümen berjek gädin, henizde bir tümen kömek eden akda, hiç kime. Bidar güni wada kömek diýilse. Berde de dinini gaýym sırap, höwre taassubi sırap gitbe. Hudaýyň ýanyna dindarlyk diýilýänlerdir ona. Keramet cavan merdiýon nandihist. Dinin hemme şu'balaryna gaýym durmalydyr. Dinin hemme şakalaryna gaýym durmalydyr. Çyn mert dinine gaýym durýan, dinini täsip etýän, pirini täsip etsin, sofsuny täsip etsin, guruhuny täsip etsin, garip gasyr gözlemede, yetimin gözüni söýürmede, erheli oňşmaýanyň arasyny dogrulamada da mert bolsun. Fakat öz guruhuny mert bolmasyn. Be her hal Hazreti Sa'd ibn Ubada gayratly sahabamışdy. Her sahabe öýüne 2 nefer, 3 nefer alyp gidenni 80 nefer men öýmek issin diýenmişdi. Bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Sa'd ibn Ubada'n öýüne barpdyr. Assalamu aleykum ve rahmetullah diýipdir. Öýüne hayyadyna, olar bir giň hayyatlary bolýarmışdy. Hamana taqriban 10 hanawada bir giň hayatda bolýarmışdy. Medine-i Munawwarada has şeýlemişdik. Şayet 20-30 hanawada bir hayatda bolýarmyrsylar. Şu hayyada ayak basıptır mübarek Hak Resulullah aleyhisselam. Esselamu aleykum ve rahmetullah deyiptir. Oğum bireme vakt geçenden sonra şu Sa'd ibn Ubada'n hayyada. Ey cemaat, Peygamberimiz aleyhisselam kol götürüp sümme rafa'a yedeyhi ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme ceal salavatike ve rahmeteke ala ahli Sa'd ibn Ubada. Kol götürüp şoň hayyadyny doga edipdir. Hudaýa şu Sa'd ibn Ubada'n özüne we içerisine rahmatyny ýagdyr diýipdir. Hudaýa şu Sa'd ibn Ubada'n özüne we içerisine rahmatyny ýagdyr diýipdir. Hak Resulullah hayır doga etipdir da. Näme diýip gaýraty barmyşdyk. Gaýraty barmyşdyk. Ýene haýdaýyn gaýraty barmyşdyk. Gayratına kurban molaylı Sa'd ibn Ubada'n. Hudaý cenneti firdevs versin bennäge. Inni Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın diyesi içenne diyen fi şirk getiren adammıştı. Eger reftu asar hayreş nemand, ne şayet pese mergeş elham tıxandı.
Hazret Sa'di näme diye. Bir adam madır hiç ýagşylyk etmän dünýeden geçýändir. Izinden alham kul wallahu okuýasyn gelýän nädir ha diýipdir. Eger reftu asar khayraş namand naşayet pesemergaş elham tkand. Peygamberimiz ol adamy doga etip durşuny özü diri wagtynda hayatyna bart doga etipdir. Emma adam hiç ýagşylyk etmese hiç kime hasta şu zamanna dünýäň başagaýlygy ay öý owadalajak ay muny owadalajak ay taýin bejereýin ay owadalayan bolsaň da owadalla gapdanyň çyn mätäçdi gözdäkit. Çyn mätäç adamlar gözdäkit. Çyn mätäçleri gözdäňde on kän görme, on az gör. Yo men özüm gözdäýän ahym diýip azajyk çykarýandadyň on kän görme. On az görýäniň. Muň ýerde bereket tafarsın, muň ýerde izzet tafarsın, kıyamatda ýany adamlaryň ýanyna, belki hak Rasulullahyň ýanyna bolar ol adam. Çyn sahawatly, çyn mätäç garyp gözleýän adam, fakir gözleýän adam. Şu zamanda çyn şo jerek mert adamlara jamaň niýazy bar. Gaýratly adamlara jamaň niýazy bar. O da bitirdi ýani ýaş oglan, jowan oglanlara hemmemiz gowy bilýänmiz. Üsparyan oglan, Allah'dan ırsqal dile, mal dile, işin ýüzüne gel, pulun ýüzüne gel, malyň arttyrıp barýan niýetin, päliň bernamaň Hudaýa mätäç gözlemek bolsun diýip. Hudaýa mätäç gözleýin men diýip. Hudaýa mätäç men gözleýin diýip. Hudaýa gadim türkmenler bir adamyň öýüne barsa, doga etýänler. Näme doga etýär? Ağacı doyurayan moladın, yalan ağacı donayan moladın diye. Türkmen aytya Resulullah'ın doğası diysene. Bir adamın öýüne var, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam qaza ýipdir, nahar ýipdir da, aftara indekumus saimun, sizin ýanyňyzda arada tutan adamla agzaçar estin öýüňde diýipdir. Arada tutýan adamla sen öýüňde agzaçar ýesin diýip haýır doga etýänmişdi. Aftara indekumus saimun, arada tutan adamla hor eciz garip az adamla sen öýüňden garyn doýuryp kistin diýip haýır doga etýänmişdik. Ferişte girip çykýan öý bolýar da, Hudaýyň nury rahmaty dökülýän öý bolýar. Ene bir de Hazreti Sa'd ibn Ubadaň gaýratynyň bir gysgaça dersi boldy. Hudaý hemmemizi, belki hemme musulmanlaryň gursagyny gaýratdan doly etsin.